Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Hamden kesiran tayyiben mübareken fih. Elhamdülillahi adada halqih ve rıza nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatih. Allahümme salli ve sellim ala abdike ve nurike seyyidil murselin imamil muttakin emiril enbiya sultanil evliya senedina şefi'il muznibin Muhammedin nebiyyil ummiyil emin ve ala alihi ve ashabihi ve ensarihi ve etba'ihi ecma'in. La es'elukum aleyhi ecran in ecriye illa ala rabbil alemin. Allahümme veffikni li beyani ma yehtacul hazirun ileyh ve ma yasluhu ahvalehum. İlahi ente maksuduna ve ridaka matlubuna fe'a'tina kullana mehabbeteke ve ma'rifetek. Beýik Päk Allah Tebaraka we Teala hemmäňiziň taat-u ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, Hudaý üçin oturyşyklaryňyz we mähebbetleňiz we bi gyşyň gijelerinde sowuk howalarda Resulullaň mübärek ýaşaýyşlaryndan eşderis, derslerini alarys. Dinimiz dünýämize abatlyga sebep bolar diýip gelipsiňiz, Hudaý yzzetiňizi artdyrsyn inşallah. Hudaý Taala ýurdumyzy parahat edip, Watanymyz emniýet bolup, ulamalarymyz we milletimiziň agzybirliginde, içer-daşarlamyzda mähebbet, ulfet bolupda, dinimiz, dünýämiz abatlykda ýaşaýlyň inşallah. Gözümiziň nury, başymyzyň täji, Rahmeten lil alemin Muhammed Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 59-njy ýaşynda mübärek bolan wakyalardan geçen heftede Allah Taalaň köklemegi bile geçipdi. Pygambarymyz birniçe sahabalaryny ýüz neferlik, 200 neferlik, 30-40 neferli Medine-i Münewweräň döwregindäki obalara we daş ýerlerdäki obalara we taýfalaryň üstüne sahabalaryny iberipdi. Emma bir gijede-de biter muhim ulkan wakalar bar we çyndan esasy içinden almaly dersler bar. Inşaallah Hudaý köklediginden hyzmatyňyza ýetirerin. Şu günki gürrüň 59-lanjy ýaşyndaky waka. Iki ýyl mundan ozal, ýagny pygambarymyz 57 ýaşyndaka bir waka bolupdy, Fajiatur Raji' diýip. Fajiatur Raji' ýagny pygambarymyzyň on sahabasyny hemuntory ýüz nefer daşyna alyp, öldürip şehit edipdile, ýadyňyza düşse, Hubeýb diýen sahabada, Duruň men bir iki reket namaz okaýaýyn diýip, namaz okaýandan soňram öldürip şehit edipdiler. Şol on neferdiler. Pygambarymyz 57 ýaşyn, 57-lenji ýaşyndaka şu on sahabasyny Beni Lihýan diýen taýfaň adamlary Pygambarymyzyň on sahabasyny şehit edipdiler. Gowy düşünmeli gürrüň haby. Oňam iki ýyl soňra, ýagny Rahmetul lil alemin Pygamberimiz 59-njy ýaşa ýetende mugyýeti görýä, fursaty bilýä, şol on neferiň ganyny soramadan çürim 200 sahabasy bilen çykmakçy bolýa. Hemun töri on sahabasyny Benu Lihýan taýfasy şehit etdiler. Delili näme şony öldürenlerini bilmeden çürim? Pygambarymyz indi forsat bilýä, 59-lanjy ýaşyndaka. 60 ýaşa bir ýaş kem. وَلَمَّا اِنْتَقَلَ الْمُسْلِمُونَ مِنْ دَوْرِ الدِّفَاعِ إِلَى دَوْرِ الْهُجُومِ وَأَصْبَحُوا يُمْسِكُونَ بِأَيْدِيهِمْ زِمَامَ الْمُبَادَرَةِ حَانَ الْوَقْتُ لِتَأْدِيبِ بَنِي اللِّحْيَانِ Musulmanlar indi güýç geldi, indi defai döwür geçdi, indi hüjümi wagtlar geldi, indi yslam ýaýratmaly wagtlar geldi. Resulullah jan elam edipdir, häzirçek sahabalaryna Şam tarapa gitjek diýip. Hiç kimi belli etmändir, Benu Lihýan tarapa, ol on neferiň ganyny soramana gitjekdigini belli etmändir. Tä ola habarly bolup, gaçyp gitmesinler diýip. Wa kanat diyaruhum mutawaghilatan fil Hijaz ila hudud Mekketil Mukarrama. Benu Lihýanyň-da taýfasy uzak gitýänmişdik tä Mekgä barýança. Oňa pygamberimiz 200 sahabasy bilen 59-njy ýaşyndaka şoňa ugraýar. Ugranda gaýralyn gitýär Medine-i Münewwereden. Şolaň taraflaýyn ugramaýar. 20-30 kilometr gidenden soňra indi äwez etýär, men Benu Lihýan tarapa gidip, şol on däne sahabamyň hakyny soramana gitjek diýýär. Oňam Resulullah jan aleýhissalatu wessalam ugramakçy bolýar we ugraýar Benu Lihýan tarapa. Wa kanat ardu Bani Lihýan tab'udu anil Medinetil Munawwara aksaru min mi'atayn min al-amyal. Aksaru min mi'atayn min al-amyal. Şol baryp pygamberimiziň sorajak taýfasy Medine-i Münewwereden 200 mil, ýagny 350 kilometrden kän fasylasy barmyşdyr. Eý mu'min musulmanlar! Medine-i Münewwere bilen Resulullahyň ugraýan ýeri Medine-i Münewwereden 350 kilometrden kän fasylasy bar. Şu öz ýurduňdan pikir etýäň bol, 350 kilometr ýere gaşyn barmaly. Düýe bilen at bilen zähmetler çekilipdir ha dinden üçin. Onuň içinde de Resulullah janyň özi bar. O da ýaş 30 mi, 25 mi, jowan wagtymy? Ey 59-njy ýaşda gaýrat bar ha Resulullahda. Aleýhissalatu wessalam. Inşallah işdämiň bireme dersini gürrüň edeýin. Ýolda tükan barmy? Ýolda daruhana barmy? Ýolda kömekaý äwweliýeli barmy? Ýolda bir zat bolsa näme etmeli? Derman barmy ýollarda? Iň sadaja zatda bilen oňşup gitmeli ha. Kellagyrlyk, aýak döwülmek, bir heýwan bir zat öwlerinden çykmak hemme tarapdan. Özlerinden ýaltalyk we gorkaklyk kökezmäni Bismillahirrahmanirrahim Hudaý arkamyz diýip ugramaly. Wa indema wasala an-nabiyyul Mustafa sallallahu aleýhi we sellem ila batni Gurran tarahhama ala haula'i şuhada'i we da'a lahum. Oňam pygamberimiz ugrapdyr 200 sahabasy bilen. Ol iki ýyl mundan ozal on sahabasyny hemin türi öldüripdiler kafirler. Şo tak baranda Resulullah jan şolaň öldürilen ýerine ýetende sahabalar bilen gonup düşüp şolara bir doga etipdir Resulullah jan. Haýyr doga. Hudaýa ruhlaryny şad et. Hudaýa şolaň günälerini magfyrat et. Meň on sahabamyň derejesini belent et. Hudaýa şolaň derejesi jennetde uly bolsun. Mundan aňyrda gönenmek bolarmaý Resulullahyň haýyr dogasyna hususy at tutulyp doga edilmeli. Hemme zatda şu dünýe dä bolmaly ha. Bu dä dem. Hemme zat şu alawerde birewürler däl ha mu'min musulman doganlar. Hemme zat şu iýip içip ýatyp gezmek däl ha. Bir ahyret de ba ha. Insanyň ruhy ruhlara goşulmak bir günde ba ha. Insanyň bir aleme berzahy da ba ha. Ýagny kyýamat bilen şu dünýäň arasy-da bar-ha. Bu şu mahal dünýeden geçip gidende, kyýamat bilen şu dünýäň arasynda, oňa alemi barzah diýýärler. We bir wagtda kyýamat-da bar ahyryn. Olar şu dünýäň ýaşaýşyndan gidipdirler Resulullaň diýenini edip, ýöne Resulullah jan şolaň öldürilen ýerine ýetende, haý çöküp düşüp, şolara bir haýyr-doga etipdir Resulullah jan. Oňam ýene aňrykdan ugrapdyr Benu Lihýan tarapa. Emma we kanat Benu Lihýan ala gaýati taýakkuz. Benu Lihýan taýfasy şu öldürilleri bäri tamam ýollarda, depelerde adam goýup, jasus goýup, nobalaşdyryp, bir wagtça Muhammet sahabasy bilen, sahabalary bilen aleýhissalatu wesselam gelip, bizden hakyny soramasyn diýip, mydam jasus, mydam adam, mydam bir gözläp duran adam goýupdyrlar. Bulaň goýan adamlary bulary Resulullany we sahabalary görüp, ýortup Benu Lihýana habar beripdir, Mu'min musulmanlar üýşüp, goşun bolup gelýärler diýip. Hatta insahabu minha farrina ila ruusil jibali. Oham ýaňky ol sahaba on sahabany öldüren kafirler Resulullah sahabalary bilen gelýänligini eşidip, heleý oglan uşaklaryny ýurtlaryna äpberip, daglaň ujuna gaşyn gaçyp gidipdirler. Oham Pygambarymyz baryp şolaň ýurdunda baryp gonupdyr. We akame sallallahu aleýhi we sellem bi arzihim ýewmeýni kamileýni. 300 kilometr, 350 kilometr ýollary geçirip Resulullah jan şolaň ýurduna baryp gonup, iki gün bitin kamyl şu tada durupdyr, tä bir ýüzli bolýança. Oňam bir daga gaçanlar gelmändirler. Oňam pygamberimiz on-ondan, ýigrim-ýigrim, otuz-otuz, kyrk-kyrkdan şu 200 sahabalaryny daglaryň üstüne iberipdir. Diri bolsun, öli bolsun tutup bileniňiz getiriň maňa şolardan diýipdir. Oňam bi sahabalarda baý zähmetler çekipdirler, emma bir neferde tutup bilmändirler. Olar öz ýurtlary bolansoň, bukunmaly ýeri, gabat ýerleri, gowaklary we kewekleri bilip, hulasa hiç iki günüň içinde bir neferde tutup bilmändirler. Hele ýoglaň uşaklaryna-da habar atylmany, zat diýilmäni, Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam onda-da iki gün galypdyr şo tada. Näme üçin? Şon Benu Lihýan taýfasy bir uzak, kän taýfa. Musulmanlaryň gudratyny kökezmeden çürim, baryp kalby düşmenine-de, düşmanyň mantagasynyň dogry içinde-de biziň oturmana indi güýjümiz bardyr. Öňki zeýifmyka diýämaň, indi her kim ýagdaýy, gudraty bolsa orta çyksynlygyny belletmeden çürim, iki gün şo tada Resulullah jan 200 sahabasy bilen galypdyr. Indem beýläk gudraty yslamyň eteginde bolmaly bolarsyňyzlygyny sabyt etmeden çürim. Hem Benu Lihýan taýfaga we hem beýleki araplaň arasynda. Oňam iki gün şo taýda Resulullah jan sahabalar bilen galyp, yzyndan ýene bir Resulullah bir bernama dökýär şo taýda. Eý mu'min musulman doganlar, bir iki-üç dagyga bir ders alaýyly şundan. Pygamberimiz näçilenji ýaşynda şu? 59-lanjy, 60 ýaş hesap diýeli. Ýöne dagyk aýdyp 59 diýäsde. 59 ýaşyň içinde adam 350 kilometr ýagdaýy näjere ýaramaly? Hop ýarapdyr Hudaý kuwwat beripdir. Hak gürrüň. Şuny Resulullah jan saňa maňa ders bermeden çürim şu işi edipdir. Ýogsa Medinede-de iş kän. Sahabalarynyň arasynda galyp, Baryň gaýrat ediň şu on neferiň ganyny soraň diýip, sahabalaryny iberse, geçen hepde geçendir, 700 kilometr ýere gaşyn sahabalaryny iberenlerinde sahabasy gitdi. Emma pygambarymyz saňa maňa şuny düşündirjek bolýa, din gürrüň, ulakan gürrüň. Din gürrüň dünýä gürrüňi däl. Din gürrüň ähmiýet bermeli gürrüň. Şaýat dinden çürim bir gün, iki gün, üç gün, dört gün ýa kän ýa az, şaýat oglan uşagyňdan daşa düşmeli borsun. Din gürrüňinden çürim gaýrat etmeliligini belli etýär. Bir bahana, aý men-ä oňamak, aý men-ä ýaşym ulalyşypdyr, ýaşym kyrkdan geçipdir, ýaşym elliden geçipdir, men 60 ýaşyň döwreginde, aý gaýrat ediň jan ogully diýip, oglanlara howala dakana, özüň bilmänşik bolup, galagamaly däl diýdigi daşy. 59-njy ýaşynda patyşa bolup oturmaly Resulullah jan. Aleyhissalatu vesselam. Dinden çürim gaýrat etmeliligini Resulullah jan belli etipdir-de. Yhlas etmeli-de. Bütin ummatyndan çürim. Kepleýän we eşidýänlerden çürim, ahun we garaçydan çürim. Çopan çoluk her kim bolsun, mu'min musulman bolup, Eşhedü enne Muhammeden Rasulullah diýen adam dine gaýrat etsin diýip Rasulullah jan şony ders berýär. Ýagny şuny Rasulullah jan bize ders beripdir. Men meriz diýip, men ýaşuly diýip, bulaň hemmesi bahanadyr. Etjek diýseň başararsyň, Hudaý adama gaýrat beripdir diýdigi-de. Ýöne Hudaý üçin nesihat, bir azajyk dinimizden çürim hyzmat edeýliň. Malyň menen, diliň menen, mu'min musulman doganyň elinden tutmak bilen, ulamalaň nesihatyny eşitdirmek bilen, özüň beýanyň gowy bolsa, tarapa düşündirmek bilen doganjygym, dosum, daýym, ýegenim, çykanym, haram zatda adam zerer çekýändir, dünýesi bibat bolýandyr, ahyraty bibat bolýandyr. Gel Allah Tagalaň yşkyna gir, Allah Tagalaň dinine gir diýip, musulman doganymyzyň elinden tutmak-da bir hyzmatdyr. Hudaýyň halalyny halal bilip, Allah Tagalaň haramyny haram bilip ýaşaýlyň diýip-de, doganyň bilen, gatnaşýanlaň bilen, dostlaň bilen oturyşaňda gürrüň etmek dine hyzmatdyr. Ýöne aý bolarda, aý bolarda, aý bolarda diýip-de, gezip beren ýerimizde bir mikrop bize sataşakana, bizi ýykyp, bizi bimarystanda ýa öýde ýatyrakana, ondan beýläk dine hyzmat edip başarmany, näme etjegimizi bilmäni, aldyrap titräp dünýeden geçýänlerden bolagamaýlyň. Kim tezmin edip biler özüniň salamatisini? Haýsy bir pizişki maher, ökde dükter bolsun, haýsy bir alym bolsun, purfusor bolsun, bilimli bolsun, gaty bihdaşt, arassalygy raýat edýän bolsun, ýa etmeýän bolsun, men salym gezerin, maňa maryzçylyk gelmez diýip tezmin edip bilermaý? Tezmin etjek bolsa, kän adamlar, kän bilýän we bilmeýän adamlar bar, tezmin etjekdile, emma ellerinden zat gelmedi. Hudaý Taala bir mikrop iberýär, oňda baryp howlukmanjyk bir ýerinden ýabşyp goýbermän durýanlerden bolagamaýyn. Ýa bir tesadüf bilen bir zat bilen bükülli dünýeden geçmäkäk, Dinimizden çürim bireme gaýrat edeýliň. Hyzmat edeýliň. Çalyndykça jahan çyrşygy artar, Haçan karar tapar göňül jem bolup. Ahyret işiň göri mundan el göter, Dünýäni kim tutdy, öter gum bolup. Magtymguly jan beter gowy aýdypdyr şu bölegini. Dünýäni kim tutdy öter gum bolup, Dyrnak bilen daglary dilen Benijan, Suwa ýele hökm eýlegen Süleýman. Hany ol Isgender Rüstem pählewan, Sen dünýäni tutajaksyň kim bolup? Sen dünýäni tutajaksyň kim bolup? Sen dünýäni tutajaksyň kim bolup? Aý gerek, aý zindigi, aý gerek, aý zindigi, Oglan-uşagymyza ýetişeýliň, Resulullah jan ýetişýänmişdik. Oglan-uşagymyza mähebbet edeýliň, Resulullah jan mähebbet etýänmişdik. Kemin goýmaýlyň, Resulullah jan kemin goýmaýarmyşdyk, elinden geleni edýänmişdik. Emma din gaýratyny ýadymyzdan çykarmaýlyň. Dine hyzmaty ýadymyzdan çykarmaýlyň. Resulullah janyň wah gaýratyny görsene, ýöne öwürläp-öwürläp durmaly. 59 ýaşynda hyzmatyny Gürrüň yzyny alyp gideýliň. Ra'an Nebiyyul Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem en yagtanime fursate vucudihi sallallahu aleyhi ve sellem qariben min Mekketel mukarrame. Ey subhanallah, gayrata bak. Resulullah janyň gaýratyna bak. Beni Lihýan taýfaň içinde galypdyr iki gün soňram sahabalaryna näme diýipdir. Birje 200 ýanynda sahabasy bar-ha. Onsoň şytak geldik diýipdir. Mekkeýe Mükerremä bir 100 kilometr galdy diýipdir. Ýörüň ugraýlyň Mekgäň golaýyna diýipdir. Gaýrat bar-ha, gaýrat bar, saňa maňa gaýrat ders berýär. Ugrajak Mekgä gaşyn, Mekgä girjekkäden ha. Ýöne Mekgäň golaýyna baraýlyň diýipdir. Fetaharraka sallallahu aleyhi ve sellem bi jeýşihi hatta nezele sallallahu aleyhi ve sellem bi wadi Usfan. Wadi Usfan diýen ýere baryp, Harem-i Mekke'ye girmäni 60-70 kilometrliginde mahul Mekke-i Mükerremäň golaýlygynda baryp, Resulullah jan gonupdyr sahabalary bilen. Ve hunaka isted'a Eba Bekrin Siddik radıyallahu anh. Beh, beh. Ey Ebu Bekr, bärik gel diýipdir. Ve a'tahu aşarata fewaris ve emerahum en yeteharraku nahve Mekketel Mukarrame. Eý Ebu Bekr Siddik! On däne daýaw at çapyp bilýän, at sürüp bilýän jawan oglanyny ýanyňa berjek diýipdir. Biz-ä ştada gonduk galjak diýipdir. Sen on nefer-de ýanyňa al-da, Mahul Mekgä gaşyn golaýla diýipdir. Tä Mekgäň adamlary eşitsin seň gelinligiňi, ulukan bir goşun geldimika diýip, Mekgäň adamlaryna bir gorky düşsün diýipdir. We mu'min musulmanlara bir gaýrat gelipdir, Mekgäň döwrüklerine dada bihyýal aýlanyşyp dällerini bir sabyt edeýli şolara diýipdir. Medine-i Münewwereden, merkezi Islamdan 400 kilometr daşlykda aýlanyp bäla. 400 kilometr daşlykda aýlanyp bäla. Öz şäheriňden 400 kilometr daşlygy pikir et de gör. Din diýip, Hudaý diýip, Islam diýip, Hudaý tanymak diýip, din üçin gaýrat diýip, din üçin zähmet diýip, zähmetler çekilipdir ha dinden çyryp. Hazreti Abu Bekr Siddik da 10 nefer ýanyna Resulullah'ın berillerini alyp Mekke-i Mükerremä gaşyn ugrapdyr. Bärräginden harama girmän gaýtmaly. Hatta wasala qariban minha fesemi'at Kureýşu bizalike fezannet ennel nebiyyel Mustafa yenwi gazwaha. Mekgäň adamlary, Mekge-i Mükerremäň adamlary görüp, Mekgede bir gulgula bolupdyr. Muhammet gelýä, goşuny bilen bile diýip, aleýhissalatu wesselam. Ýogsa o gürrüňler ýokdy. Bir ulkan gorky düşüp, jarçylarda gygyryp, Bir uruş bolsa bolamaly diýip, Mekge-i Mükerremede olakan gürrüňleri bolup. Aham Hezreti Ebu Bekr Siddik aňypdyr ki, Mekge-i Mükerremede şijili gürrüňleri bar, wezifesini, wezifämi bitirdim diýip, Resulullah jana gaşyn ýene-de emniýet bilen, saglyk bilen ýuwaşjaçdan öwrülip gelip, Resulullah janyň ýanyna gelipdirler. Fetaharraka sallallahu aleýhi we sellem aiden ilel medinetil munawwara we kanat gaýbetuhu anha arbaata aşara ýewmen. Ohan Pygamberimiz on sahabasy on bir sahabasy gelenden soň ýörüň indi Medine-i Munawwara gaşyn yzymyza gaşyn öwrüleýliň diýipdir. Näçe kilometr? 400 kilometr indi gaýta yzyna gitmeli. 400 kilometr. 20 gün, 25 gün bolmaly şi. Ýöne senetli taryh kitaplarda aýdypdyr, 14 gün boldy Resulullah jan Medine-i Münewwereden çykandan tä barýança. 13, 14 gün, 15 güne barmandyr. Ýani ýolda kän istirahat etmändirler. Ýagny 400 kilometri gitişin gelişin 800 kilometr bolýar. Iki günde Beli Nihýanda galdylar. 12 günüň içinde 800 kilometr geçiripdirler. Piyada, at bilen, düýe bilen, gije gündiz çapyp bolýarmy näme düýe bilen? Kerwen bolup gitmeli, 200 nefer. San köpeldigiçe gürrüň köpelýär, san köpeldigiçe zähmet köpelýär. Dem artanyň derdi artar diýipdir köneler. On dört günüň içinde Mekge-i Mükerremäň düýbüne baryp, zähmetler çekip, ýene-de yzyna Resulullah jan öwrülip barypdyr. Kän belli bolýar, istirahat etmändirler ýokla. Beherhal, Benu Lihýandan bir nefer-de tutup-da bilmäni, ýöne şu on neferiň ýykylan ýerine haýyr-doga edip, Resulullah jan öwrülipdir sahabalary bilen. Hem-de gözi bilen gördi Mekge-i Mükerremäň ýollarynda. Emmä şu altylanjy ýylda, ýagny Pygambarymyz 59-lanjy ýaşynda, gysgarak geçireýin, enemiz Hezreti Juwaýriýe, bir-de Resulullah sallallahu aleýhi wesellemiň zenanalaryndan bolýar. Ibni Jerire Tabary, Ibni Ishak we Ibni Araby we bir topar taryhy ökde ulamalar aýdýar, şu waka, şu izdiwaj Resulullah jan 59-lanjy ýaşynda altylanjy ýyl boldy diýip aýdýar. Muhteser, mufid suratynda inşallah hyzmatyna ýetireýin. Wa kanat Juwaýriýe razyýallahu anha beýnel esra, fewakaat fis-sehmi li Sabit ibn Kaýs razyýallahu anh. Gazwat-y Merisi' diýen gazwada kän adamlar esir bolupdyr. 100 nefer dagy. Enemiz Juwaýriýe-de şolaryň içindemiş. Oňam bi esirleri sahabalara paýlanýar, özüne hyzmat etdirip-de başarýarlar. Ýok, bir mukdar pul ber, oňam gidýäň diýip-de başarýarlar. Ýok, Hudaý üçin azat diýip-de başarýarlar. Tutulan kafirlerden. Ohan bir enemiz Juweýriýe Säbit diýen sahaba düşüpdir. Ohan Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň mübarek huzuryna gelipdir enemiz Juweýriýe. Ohan aýdypdyr: "Ýa Rasulallah, ana Juweýriýe binti Haris we kad asabani minel melai minel belai ma lem yakhfa aleyke feji'tuke asta'inuk." Eý Rasulallah, maňa bir muşkil düşüpdi. Bir mukdar pul berseň seni azat edeýin diýip aýtdy. Fidýe diýip aýdylýar oňa. Sen maňa kömek etseň, şondan çürim geldim diýipdir. Emma durşuna hikmet bolan, durşuna ylym bolan, Allah Taalaň buýrugynyň eteginde ýaşap beren we Allah Taalaň edep we terbiýet bereni bolan Muhammed Resulullah aleýhissalatu wesselam aýdypdyr: Fehel leke fi haýrin min zalik? Gowrak maslahat aýdaýynmy saňa diýipdir. Näme o ýa Resulallah diýipdir. Onda pygambarymyz aýdypdyr, Men saňa kömek edeýin diýipdir. Sen bütin mu'min musulmanlaryň eneleri boljakmy? Men izdiwaç edeýin seň bilen diýipdir. Hawa diýipdir enemiz Juweýriýe. Gowy gulak asyň. Men amada diýipdir. Resulullah jan kömegini edip, enemiz Juweýriýe bilen izdiwaç edýär. Şu mahala çeli öňki enemiz Zeýnep bilen izdiwaç edenine gürrüň bolşy ýanak, kafyrlaryň bir aýyp eden zadynyň birisi Resulullah jana bir zenana kömek diläp gelenine, oň kömegini bitirip-de izdiwaç etdi. Indi şolaň aýdyşy kafyrlaň şehwetiniň üsti bilen gowy görüp, höwes edip aldy diýilýän bir gürrüňleri bar. Emma men Hudaý üçin biduni taassup hakykat jogabyny aýdyp bereýin, ynsanyň magzyna we joňkuna batýan bir hakykat gürrüň. Resulullah aleýhissalatu wessalam ulukan hikmetler bilen enemiz Juweýriýe bilen izdiwaç edýär. Üstüne düşýän wakany gör. Üstüne düşýän bereketi gör. El-berekatul ula minat-tezewwuj. Harajal habaru ilen-nasi enne Rasulallahi sallallahu aleýhi we sellem kad tezewweje Juwaýriýe. Oňam bir Medinede ýaýrapdyr ki Rasulullah aleýhissalatu wesselam enemiz Juwaýriýe bilen izdiwaç edipdir diýip. Juweýriýe enemiziň-de taýpasyndan ýüz nefer dagy sahabalaň elinde, oň elinde, oň elinde, oň elinde, oň elinde, ýüz neferiň elinde dagy-da esir bar. Hemmesi-de kim? Enemiz Juweýriýäň taýpadaşlary. Sahabalar eşidipdir, Juweýriýe bilen Resulullah jan izdiwaç etdi diýip. Sahabalar näme diýipdir? Fekâlel ashâb, Ashâru Rasûlillâh sallallahu aleýhi we sellem, fearselû mâ bi'eýdîhim. Eý, bular näjür adamlar, eý! Eý, bular näet Resulullah jana mähebbetleri barmyş. Sahabalaryň elinde esirleri bar-da. Sahabalar näme diýipdir? E, Elimizdäki esiriň taýfadaşyny Resulullah jan izdiwaç edipdir. Pygamberimiziň gudasyny biz elimizde esir edip saklamaga haýa edýäs. Azat diýipdirler. O-da şeý diýipdir. O-da şeý diýipdir. O-da şeý diýipdir. Öýünde bir nefer Medinede esir saklamandyrlar. Resulullah janyň zenanasynyň garyndaşyny öýde esir edip saklap biljek däl diýipdirler. Eý, pygamberimiz şolara buýrupdyrmy siz şeýdiň diýip. Eý, pygamberimiz şolara geňeşipdirmi şeýtseňiz gowy boljak diýip. Eý, pygamberimiz şolara ygtyýarlaryna goýupdyrmy özüňiz bilýäňiz diýip. Hamun eşidipdirler ki Resulullah jan enemiz Juweýriýe bilen izdiwaç edipdir. We elindäki esir Juweýriýäň garyndaşlary bolýar. Azat bar gidiberiň näme etseňiz diýipdirler. Eý, nahat bulaň mähebbetleri bar. Öwlüýä diýip şolara diýmeli. Sofy diýip şolara diýmeli. Işan diýip şolara diýmeli. Teberrik diýip şolara diýmeli. Asfiýa diýip şolara diýmeli. Hudaý zikretýän diýip şolara diýmeli. Hudaýyň dosty diýip, Resulullahyň dosty diýip şolara diýmeli. Aýat inipdirmi? Azat ediň eliňizdäkini diýip. Ýok, Resulullahyň zenanasynyň garyndaşlaryny elimizde saklap biljek däl diýip, derrew goýberipdirler. Azat diýipdirler. Pygambarymyz şolaň eden işine hoş bolmazmaý? Resulullah jan honça bolan nähildirmaý? Yzyny görsene. Enemiz Juweýriýäň. Kafirlerden çürim we biz-de bilmeden çürim. Awwelin bereketini gör, esirleň hemmesi azat bolupdyr. Yzy. Feja'al Haris walidu Juwaýriýe fe aslam. Enemiz Juwaýriýäň dädesi gelip musulman bolupdyr. Ve hiyal hadal itqil ijtimai dehalatil kabiletu kulluha fi dinil islam dinillahi azze ve celle. Ohamyň taýfasy eşidipdir ki şoň esirleň hemmesi azat edildi diýip. Enemiz Juweýriýäň taýfasynda bir nefer galmandyr kafirlygynda hemmesi gelip musulman bolupdyrlar. Hemmesi gelip mu'min musulman bolupdyrlar. Aham kafir şu bahylçylygy göterip bilmäni Resulullah jana aýyp etýär. Enemiz Juweýriýäň berekedini gürrüň eden aka. Resulullah jan oň bilen izdiwaç edip, oň taýfasynyň şodur şu mu'min musulman bolup, Allah Taalany tanaýan insanlar boldy, ony gürrüň eden aka. Ony gowy görüpdir, şehwetiniň üsti bilen alypdyr, nauzubillah şu kepleri aýdýar. Resulullah jana aýyp etjek bolýar. Ony ulamalar bir mysal aýdýar-da, bir adam ýalpyldap duran güne duşman bolsa, näme bolar? Ýa özi bukunyp bir garaňky ýere girmeli bolar? Ýok, güne ýogsa-da dol güne betdoga etmeli bolýar. Güne betdoga edeni bilen dogman galarmaý gün? Bir adam günüň duşmany boldy-da, naýza atyp, ýa ok atyp, ýa tup tank atyp, ýa şoňa betdoga edip, dogdurman saklap bilermaý? Başarmaz ahy. Der şebi mehtap mehra der semak, es-seganu uw-uw işan çibak. Der şebi mehtap mehra der semak, Aý ýalpyldap dur, garaňky gije hal göýüňde aý ýalpyldap dur. Aý, es-seganu uw-uw işan çibak. Aýy it üýrende näme, üýrmände näme? Aý gören akdam ony. Aý ýa-da aýyň ýarsyny it goparyp alajakmykam gapyp? Başaramaz. Der şebi mehtap mehra der semak es-seganu uw-uw işan çeba. Oň how-how bilen näme işi bar aýyň diýipdir. Bär kafir-de how-how etip galan galar Resulullah janyň bir mübarek işiniň beraberine. Bes äwwelki bereket esirler azat bolupdyr. Ikilenji bereket kowum şodur şu musulman bolupdyr. Bir iki dagygalyk ders alaýlyň yzyny alyp gideýin oňa. Eý mu'min musulman! Eý şu zamanda ýaşaýan mu'min musulman dogan! Eý nagat sahabalar kän sogap iş etýänmişdikler. Bir mähebbetleriniň bir guşesi haşy, bir etýän gowulyklary bilen bir taýfaň şodur şu musulman boldy-ha. Bir pasyk adam toba etipdir dä-ha, bir kafir adam musulman bolup oty. Eý şular sogaplaryny göz öňüne alyp, biz palan wagt palan sogap iş etdik ahym diýip bular agzanaklar. Bulaň aslan eden sogaplary ýatlaryna düşenak. Bulaň gözleri öwdedigini, bulaň gaýratlarynyň ýokardadygyny, ha biz palan muga bir taýpaň şodur şuny musulman etdik ahym diýip, eger eger ýatlaryna düşenak, janlaryny, mallaryny gurban edip otile agzan akla, gadymdan aýdypdyrlar ulamala, hoşbagt gününin Hudaýyň dostuny tanyjak bolsaňyz, mydam sogabyny ýadyndan çykarar, mydam günäsini ýada salyp gezer diýipdir. Elbetde şol adamlaň başy da bula. Tekrar edeýin. Gadymdan ulamalar aýdypdyrlar, Hudaýyň ýanynda öwliýa adam gününin ynsanlar tanyjak bolsaňyz, sogabyny ýadyndan çykaryp gezer, mydam günäsi ýadyna düşüp durar diýipdir. Elbetde şol adamlaň başy da bula. Ondan çürim şijirek gaýratlary bolansoň, şijirek gaýratlary bolansoň, dini yslam kök tutmaga sebep bolan ynsanlar da. Ondan çürim Pygamberimiz aýdypdyr, Haýrul kuruni karni. Ýeriň ýüzünde behterin zaman meň zamanymdyr diýipdir Resulullah jan. Haýrul kuruni karni. Behterin insanlar meň zamanymda ýaşapdy diýipdir. Fakat şu sogaplarynyň özde boljak. Bir döwür tesbih sanap oturmaň gürrüňi däl haby. Bir gün nefil araza tutdumyň gürrüňi däl haby. Bir iki reket namaz okydym gürrüň däl ha. Men olary kiçeldip aýdamak, nauzubillah kiçeltmeden o zatlary. Emma bulan gaýratyny aýtjak bolýan. Näjirek bir taýfaň şu durşunyň musulman bolmagyna sebep bolup, muny ne ger agzap durlar, ne gürrüňe salyp durlar, ne biz falan etýäs diýip gürläp otyrlar. Gaýtam öz gaýratlary bilen. Emma geleýliň Rasulullah janyň yzyndaky ýagdaýlara, mübarek ýaşaýşyna. Bes enemiz Juweýriýe. Razyýallahu anha bize bereket bolup düşüpdir. Hem kowmuna we hem älem jahana we hem yslama. Emma Pygambarymyz 59-njy ýaşynyň ahyrlarynda, ýagny baş aýda Gurban aýdan öňçäk diş görüpdir. Ra'an Nebiýu sallallahu aleýhi we sellem fi'n-newm ennehu sallallahu aleýhi we sellem dehala Mekketel Mukarrame aminin muhallikin ru'usahum we mukassirin we ennehu dehalel beýtel harame we ahaze miftahahu. Resulullah jan diş görüpdir, dişinde Mekke-i Mükerremä barypdyr. Dişinde Käbäň açary elinde, dişinde Käbäň gapysyny açyp, şol dişinde-de Käbäň içine girýär we tawaf edýär we sahabalar bilen aýlanyp dur. We tawafdan soňram sahabalarynyň bir topar saçlaryny syrýar we bir toparlary-da kuta etýär, gysgaltýar, ýagny umre etýärler, haj etýärler. Resulullah jan begenip oýanypdyr. Begenip turupdyr. Fe ahbara sallallahu aleyhi ve sellem bidalika ashabahu. Sahabalaryna habar beripdir. Ey sahabalam men diş gördüm. Dişimde Käbäň açary meň elimde diýipdir. Ey sahabalara bir uly hoşluk bolupdyr. Resulullah'ın dişi be. Muhammet Habibullah diş görüpdi. Feferihu bidalike ferahan azima. Medineli begenipdi, 6 ýyl bäri gidip bilen akla. Resulullah geleni bäri kafirler goýana. Mekkelili onuň öňküden beter, olardan beter begenigli. Ozal Mekgede ulalypdyrlar. Ozal Mekgede ýaşapdyrlar. Käbäň mähebbeti kalplarynda, wujutlarynda bar. Etlerinde we ganlarynda bar. Mekgäň gürrüňi-ha. Alty ýyl bäri girip bilen akla. Resulullahyň zähmet çeken ýeri, Pygambarymyzyň dünýä gelen ýeri, oň daglarynda Pygambarymyza pygambarlyk berlen ýer. On üç ýylläp gijesini gündiz edip zähmet çeken ýer. Üç ýylläp ogrynça zähmet çeken ýer we on ýylläp Safa dagyň üstüne çykyp gygyryp, Resulullah jan özüniň pygamberligini elam eden ýeri. Hemme sahabalara bir hoşluk bolupdyr. Fe ahbara sallallahu aleyhi ve sellem ashabahu ennehu yuridul huruca lil umrah. Eý sahabalarym, men umra etmäne gitjek, her kim gitjek bolsa azat diýipdir, meň bilen diýipdir. Eý sahabalarym, men umra etmäne gitjek diýipdir. 2000 sahabak ýakyn teýýar bolupdyrlar. Fetejahhazu lis-safar. Aýa gylyç, eslihe almalymy ýanlaryna? Resulullah jan almaň diýipdir. Şu Medineden yhram geýip gitjek diýipdir. Medineden yhram baglap, yhram donuny geýip, Labbeýk Allahumma labbeýk, labbeýk la şerike leke labbeýk. Innal hamda wen ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Medineden aýdyp gitjek diýipdir. Ýöne Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bitin ummatyna ders edip, mydam habardar bolmaly, tewekkül Hudaýa etmeli, emma öz esbabyňy-da almalydygyny belletmeden çürim, birniçe düýeli we atly sahabalaryna aýdypdyr, ýarag ýükläp goýuň, ýanyňyza alyp gitmäň ýöne diýipdir. Gerek bolsa şondan alamaly bolsun diýipdir. Müdiriýet baha! Müdiriýet baha! 20 däne-de daýaw sahaba, jowan sahaba, 30 ýaşyň içindäki sahabalardan 20 däne atlyny öwlerinden iberipdir. Näçe kilometr habardar bollaň gidiň, öwde duşman bamy ýokdun, ýol açdan gidiň diýipdir. Fe ahrama sallallahu aleýhi we sellem min Zilhuleýfe we lebise libasel ihrami we salla hunalika rak'ateýni. Oham Resulullah jan Medine-i Münewwereden çykan ýerinde Zülhuleýfe diýe şu mahal mesjidi-de bar. Şo tada gusl edip, iki reket namaz okyp, ihram egin-başyny geýip, oham mübärek düýesine münüp, Lebbeýk Allahumma lebbeýk, lebbeýk la şerike leke lebbeýk, innel hamde wen ni'mete leke vel mulk la şerike lek ugramakçy bolupdyr sahabalar bilen. Mekge-i Mükerremede damak çaljak düýeler-de bar, ony-da sürüp alyp gidipdir. Fakat şu lebbeýkäň manasyny aýdaýyn, wagt tamam boluşdy. Inşaallah Resulullah janyň umra ugraýanyň gürrüňiniň yzyny indiki hepde aýdarys. Lebbeýke näme diýdigikan? Lebbeýke gowy gulak as. Umra gidenler, haja gidenler we hemmämiziň ýadymyzda bar, her musulmanyň ýadynda bar, haj etmek we umra etmek. Lebbeýke diýip öz araňda-da aýdylýar, biri çagyrýar, Lebbeýke, men hytmatda diýdigi. Emma Lebbeýk Allahümme lebbeýke, ene mukimun ala taatika diýdigi. Lebbeýkäň manasy şi. Muny ahun ýa kary aýtmaýar. Şu umre diýen öz agzy bilen aýdýan kişi. Lebbeýk Allahümme lebbeýke. Hudaýa, ene mukimun ala taatika. Men mydam seň buýrugyň eteginde durun-da göz üstüne diýdigi şoň manasy. Bula umrasynyň gürrüňi. Soňra mirak barýar, ýa öwünçä ýa soňra Medine-i Münewwerä barylýar. O taýda näme? Resulullah jana zyýarat edilýär. Näme diýilýär zyýaratda? Essalamu aleýke, eýýuhen nebiýýu, we rahmetullahi we berekatuh. Eý Resulullah, saňa salam bolsun. Men öz salamymy ýetirýän, men seň ummatyňdyryn diýdi. We kowmumyň-da salam ýetirenleň-de salamyny ýetirýän diýip aýdylýan kebşe. Iki däne ulakan wade boldy. Şi zorba-zor bir gürrüň däl-ha. Dogry şu omre diýýäniň öz agzyndan çykýan kepleşila. Hudaýa wade berdi, Lebbeýk Allahümme lebbeýk diýip. Hudaýa näme diýseň, men seň buýrugyň eteginde, halalyň halal bilip, haramyň haram bilip ýaşap beren mu'min musulmany kamil men diýdigi-ha. Umre etýän dogan, umre edýän aýal dogan, haja gidýän dogan, haj edýän aýal dogan. Hem Resulullah wade berip gaýdylýar, hem Hudaý üçin otada aýdylyp gaýdylýar. Lebbeýk Allahümme lebbeýk. Oň adyna ulakan ybadat diýilýär. Haj bolsa diniň sütüniniň biri. Umra-da bolsa ömrüňde bir gezek sünnet. Ohm ol geçýär, on gün geçýär, on iki gün geçýär, wagt tamam geldik dämi indi oba gara. Mesiri üýtgetmäýliň. Iki aý, üç aý geçýär, ýatdan çykarmaýlyň umrany. Lebbeýk Allahümme diýdik ha biz. Resulullah salam berdik. Şu günlemde elhamdülillah baý gidilýär ha. Geleňden soňram, bazaryň şuluklygy, zindigiň şuluklygy diýip, üç-dört aý geçenden soňram, ýuwaş-ýuwaş egin-başyny, ýuwaş-ýuwaş börügini aýryp, ýuwaş-ýuwaş mesjidini aýryp, ýuwaş-ýuwaş arassa gezmesini aýyrsa, Hudaý üçin dogry zad-a däldir. Muny ahun ýa karyň aýdan gürrüňi däl, özüniň agzyndan çykýan gürrüň şi. Sofalla Ýaryşan bu barada aý ýerine ýetirip aýdypdyr, şony aýdyp tamam edeýin. Çykarmagyl agyzdan kylmas işni, Çykarmagyl agyzdan kylmas işni, Kylar men diýme goldan gelmez işni. Etmedik işiň näme diýip men etýän diýip boýun alýaň diýipdir. We başarmajak işiň näme diýip boýun alýaň diýipdir. Çykarmagyl agyzdan kylmas işni, Etmedik işiň etdim diýme. Kylar men diýme goldan gelmez işni. Başarmajak işiňi ýalandan gygyryp-gygyryp aýtma diýipdir. Hylaf etgen zebunlardan zebundyr, Bu dünýä-u o dünýä sernegundyr. Hylaf etgen zebunlardan zebundyr, Bu dünýä-u o dünýä sernegundyr. Wade berenden soňram üç aý geçdi diýip wadesini äpberen adam dünýesinde-de hor bolar, ahyratynda-da hor bolar diýipdir. Hylaf etgen zebunlardan zebundyr, pesden-de pes bolar diýipdir. Bu dünýä-u o dünýä sernegundyr. Resulullah jan lebbeýk Allahümme lebbeýk diýip gidipdir. We biz-de şu sünnet diýip aýdýas, adyna telbiýe diýip aýdýandirle. Telbiýäniň yzynda gaýym duraýlyň we Hudaýdan-da kömek diläýliň. Hudaýa biz şunda gaýym duraýly. Hudaýa gowy ýoldaş. Hudaýa Hudaý üçin bernamalar, Hudaý üçin tefsirler, Hudaý üçin Resulullahyň ýaşaýyşlaryna şijirek bir mübärek jelesele, iman, ylym, nur seçilip duka şolaň gadryny bilip barýandan bolaýyn we imanym saklaýandan bolaýyn diýip Hudaýdan dilemekde lazymdyr. Hudaý Taala iman abraýdan aýyrmasyn inşallah. Hudaý Taala marizlerimize şefa bersin. Musafyratda, gurbatda, Muşkilli doganlar. Hudaý hemmelerini asan etsin inşallah. Hudaý Taala rahmat garlary ýagyllary iberdi. Hudaý uzagyny dewamyny ahyratyny haýyr etsin jan Hudaý. Hudaý rahmat hilini etip bersin. Biz bir günäkär bende Hudaý Taala da Erhamur Rahimindir. Hudaý Taala özi bereket bersin inşallah. Ýurdumyz emniýet bolsun, parahatçylyk bolsun, dinimiz, dünýämiz abatlykda, ulamalarymyz we milletimiziň agzybirliginde ýaşaýlyň. Bir Alham, üç Kulhuwalla, Sure-i Felak we Nas goşup, il-gün Watanymyza doga edeýliň, okyberiň. Elhamdülillah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillah. Seyyid Ahun Hoca bam. Ýok. Ilahi amin. Dawud ahun doga et. Ilahi amin. Gaty bir muşkilli doganymyz bar diýipdir. Ilahi amin. Hudaý ýary bolsun. Ilahi amin. Ilahi amin. Marizlara, muşkilli doganlar. İçerde daşarda hemmelerine doga ediyor. Kabullar inşallah. Allah Taala'dan gaty umydy bardyr. Ilahi amin. Amin. Ya ilahel alemin. Ilahi amin. Hudaýa rahmatyňdan umydy bar. Ilahi amin. Amin ya mujibad da'awat. Ilahi amin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Maşallah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun.